Dünýäň halkları dostdur dogondur. Öz dogulan iýliňdir iýlerin gowsy. Nefsi uyma hak ýol ömür dowamdyr. Ejizi gollamak bälerin gowsy. Eýsilmez güýç agzy berlik güýçdür. Enelerimiz başymyzyň täjidir. Bal süýçi ballanam bala süýçidir. Başlaryň sypar ellerin gowsy. Bahwan çağalar edidiň duşur. Bir gepleşigimizi Arkaç Söwda Din Çalyş Merkezindäki çağalaryň oýun meýdançasynda dowam edýäs. Anha görüşüňiz ýaly bu merkeze Lewap welaýatynyň Darganaty etrafyndaky Gazojok şäheriniň çağalar sürgüt mektebiniň Lälezar çağalar tans topary gezelençe gelipdirler. Gezelençiň dowamynda bolsa şadyan tanslary ýerine ýetirdiler. Men Lewap welaýatynyň Darganaty etrafyndaky Gazojok şäheriniň 12-nji orta mektebiniň okuwçysy Awadan Mergenowa. Men hem esas okumdan soň çağalar sürgüt mektebinde bagşy hünäri boýunça okuýaryn. Güneşli diyarımızda bahar faslı devam edýär. Yaz gelipdir, ağaçlar boýalypdyr ýaşyly. Gülcagazlar meňzeýär gül ýakamyň gaşyna. Başı garly dağlar hem tahyam ýaly keşdeli. Ýörjigim jan bilecek, guşlaň sesini eşdeli. Bize aýdymsal süngatyny öwrenmäge ähli şertler döredip berýän. Gahrman arka dağımıza, arka dağly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Gawulçygym arzulan hasyl bolsun, gelecekde watanymyza gerekli ýaşlaryň biri bolup ýetişmegi tüý süregimizden arzu edýäris. Ütköşük zat gerek gel bağda kuşlar sayrap dursam. İyle baryan yollar çar tarafa yayrap dursam. Alamat bar gızıl közüm. Keramat bar yılçır buzum.
Bolya bizi qışda ýazda hawa sowap maýlap dursa, şatlyk görsek insanlarda, suw bol bolsun howdanlarda, bolya ala meýdanlarda almanarlar gullap dursa, mähwan çağlar eziden guşur. Biz gepleşimizi arka söwda din çalış merkezindäki çağlaryň oýun meýdançasyna dowam edýäs. Bu ýerde çağlar dürli hereketli oýunlary meşgul bolýarlar. Bu wagtlaryny şadyan we manyly geçirýärler. Gelin gepleşimiziň şu ýerine bu ýere gezilenjeklerimizin biri bilen tanışalyň. Men Lewap welaýatynyň Darganta etrawyndaky Gazajac şäheriniň 12-nji orta mektebiniň okuwçysy Aýbelek Hanyakowa. Men hem esasy okuwumdan soň Gazajac şäherimizde hereket edýän Çağlar Sanat Mektebinde dutar hünäri boýunça okuýarym. Asuda awadan parahat ýurdum. Iýlerimiz bagtyar, ýollarymyz aýdym. Şonuň üçin bagt hakda aýdýaryn aýdym. Bir tarap watanda ezi diýardy. Ynha bugün bolsa biz hem paýtagtymyza gezelenje geldik. Bugünkü şatlykly pursatlar meniň çağalyk ýyllarymdaky iň ýakynly ýatlamalarym biri bolar. Bize aýdymsaz sanatyny öwrenmäge ähli şertlerde öğretip berýän gahrman arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. İnsan sağlığını berkitmekde sportun we beden terbiýanyň ähmeti ören uludur. Beden terbiýe, sport oýunlary, beden maşyklary we gezelençler değişlidir. Şonuň üçin ýaş nesiller hem ýygy-ýygydan gezelençe çykýarlar. Arka söwda din çalyş merkezindäki çağlaryň oýun meýdançasyna Lewap welaýatynyň Darganaty etrawyndaky Gazajac şäheriniň çağlar Sanat Mektebine küner öwrenýänjiklerimiz hem gezelençe gelipdirler. Gelin olaryň biri bilen tanışalyň. Men Lewap welaýatynyň Darganaty etrawyndaky Gazajac şäheriniň 12-nji orta mektebiniň okuwçysy Haltaç Esenowa. Ajap eýýam, ajap döwür joşun berýän kalbymyza kitap berdi, ellerimize aýdym berdi, dillerimize. Men hem esasy okuwumdan soň Çağlar Sanat Mektebinde tans hünäri boýunça
okuyarız. Gülle vatan, can vatan, sende şadlyk duyarız. Biz bahtiyar nesiller vatanımızı söýäris. Mukam bolup eşdilsin bagdan kuşlaryň sesi. Goý ýaňlasyn her öýde çağajyklan gülküsi. Bize aýdynsal synatyny öwrenmäne ahly şertleri döredip berýän gahrman arkadağymyza, arkadaly gahrman serdarymyza köp sagawlyk aýdýar. Volleybol, basketbol, suda yürümek, yengil atletika, ağır atletika, buzda çıkmak, türkmen görüşü, tağdan durmuşun melkemdir. Kahraman arka dağmıdın, arka dağlı kahraman serdarmıdın sayesinde güllettin spor. Biz yaşadık türkmenlerimiz bir, kek küçük emergenlerimiz bir. Kahraman serdarmıdın sayesinde milli sportumuzda şöhret. Biz yaşadık türkmenlerimiz bir, kek küçük emergenlerimiz bir. Kahraman serdarmıdın sayesinde milli sportumuzda şöhret. Spor.
Bagtly döwrü ýagty geljek. Ilham berýär kalbymyza, mukam bolýar sazlarymyza, aýdym bolýar dillerimize. Garaşsyzlyk gowanjymyz, bitaraplyk buýsanjymyz, arka dagly serdarymyz, diýer ýaşlar dayanjymyz. Salynsyn dutargyjaklar, şatlykdan dolsyn kalbymyz. Ähli aladaňyz üçin sag bolun arka dagymyz. Mehriban şagyrlar etýdiň dostlar. Gepleşigimiziň dowamyna size ýetirmek isleýänlerimiz şulardan ibaret. Okumany, öwrenmäni, ähli şertler döretip berýän gahrman arka dagymyzyň, arka dagly gahrman serdarymyzyň janynyň sag bolmagyny arzulap, Bagtyar şagyrlar gepleşigimizi geçirip turýarys. Gepleşigi alyp bardy Aşgabat şäheriniň ýöri restoran 30-njy orta mekdebiň okuwçysy Emir Balliýew. Gepleşigimiziň inlik sanlaryny görüşýänçäk, hoş, sag bolun.